Hormatly kardeşler, bugün 9 Mart 2022 ýyl Täze Türkmenistanyň Guruji Mejlisiniň 1-nji sessiýasynyň 2-nji okumuşyna girişýär. Gün tertibinde duran soraglar we meseleler barada kardeşimiz Bilbile söz berip. Ruhsat edin. Awala Guruji Mejlis 1-nji ýygnaşygynyň 2-nji bölüminde Türkmenistanda hiç bir ýagdaýda prezidentlik saýlawynyň geçirip bolmajakdygynyň düýp sebäpleri barada pikir aýdylyşyk geçdi. 12 Martda saýlaw geçirmeň galplygy, ýalanlygy, faktlar, sebäpler bilen beýan edildi. Durly pikirler we teklipler orta atyldy. Türkmenistanda geçirilmekçi bolýan saýlawyň bikanunlygy barada mejlisiň agdalary aýdyp geçdiler. Geçiriljek bolýan bu saýlawyň boykot edilmegi, saýlawa gatnaşmaly dälligi meselesi öňe çykdy. Netije gelmek we ses berilişik ikinji okulşa goýulupdy. Ve bugün 9 Mart 2022 ýylda Guruji Mejlisiň 1-nji ýygnaşygynyň 2-nji bölüminiň ýagny saýlawyň hiç bir ýagdaýda geçirip bolmajagy baradaky düýp sebäpler. 1991-nji ýyldan bäri ilat ýadynyň geçirilmedigi sebäpli. Türkmenistanda ýokary saýlaw guramasy barada talaba laýyk kanunyň we normativ aktlaryň ýoklugy sebäpli. Halkyň saýlama we saýlanma hukugynyň kepiliniň ýoklugy sebäpli. Türkmenistanda siyasi partiyalar barada talaba laýyk açyk aýdyn kanunyň ýoklugy sebäpli. İkinji okuluşda dowam edýär. Şonky mejlisiň maksady beýan edildi. Hormatly kardeşler, ýanky orta goýulan mesele, şu geçenkine men dowamyty. Bu arada pikiriňizi aýtmak isleýän, elini aldyryp aýdyp biler. 3 minut wagt berilýär, goşmaçada 1 minut wagt berilýändir. Hormatly kardeşler, ýanky Türkmenistanda geçiriljek saýlawyň galypdygy, öňe çykyp ýöne galyp saýlaw näme etmeligini illeşlerimiz soraýa galyp saýlawa biz gidip başga birine bir siyasi hereket maksatly başga birine bermelimi sesimizi o ýa-da hiç gitmälimi näme etmeli diýip soraýlar gatykän gelýär. Biz şu taýda ine şu soragy bir maslahat hökmünde bir zatlar aýtmaly. Gül kardeşimize söz berýän. Hormatly kardeşler, şu ýerde men öz pikirimi aýtjak bolýan, inha bilşiňiz ýaly, bu näme däl, nizakonny edilip oturan işler. Onu hemmemizden bilip oturýarys. Eğer 3. maddadaky aýdylan sözlere kulak asanda öz konstitusiýasynyň 3. maddasyna kabul eden nämelerinde maddasında şeýle diýerler, döwletiň başında halk. Eğer döwletiň başında halk bolsa, näme üçin döwletiň öz halkynyň iradasy bolmaly däl? Näme üçin halk öz aýdanyny, öz diýenini saýlap bilmeli däl? Näme üçin daşary ýurtdaky adamlary içeri alıp olaryň sesini almaly däl bular? Belki de eýem öňünden doğundan biçendirlerem, dikendirlerem, halkyň hiç zatdan habary ýok. Bu menlik dälmi? Men özüme galsa, men mysal üçin Gurbangulyny saýlamadym. Onuň oğlunam saýlajak da. Ýöne indi halk şuňaly soraýan bolsa, meniň halka aýtjak zatym. Sebäp biziň geljekde halkımızın önünde halkın hizmetini edip bilecek, halkın ağzına garap onun aydanını edip bilecek adamlar gerek. Onları seçmemiz gerek. Şunun için hem aytjak zatym, biz çağalarımızın, aktıklarımızın geleceğini düşünmeli. Näme üçin bugüne çelli bolan dalaşkarların haýsy birisi bir program bilen halkın önünde çıkış etti. Hiç birisi çıkış eden yok. Eğer halk sorayan olsa, men öz liçini özüme ses verecek däl hiç kim üçün.
Menin özümün saylan adamım, onun programmasını eşitip şoňa öz janymy, öz çağalarymyň janyny inanyp biler ýaly adamım bolsa, olar üçin ses berjek. Bizi bärden, daşary ýurtdan almaýarlarmy? Onun üçün menin hem halka aýtjak zatym, bermesin sesini, gitmesin şo ýere. Ha, mecburi edilenler var. Misal üçün öýüň içinde yekece işläp oturan adama tehdit ederek, kak her zaman ki ýaly, ene barmasan saylawa, sesini bermesen işten kovarın zat diýse, olaram aýtjak zatym şu. Barın, ýöne Gurbangulyň ogluna verme. Iň soňky adama berin, ýene şolara aýtmaň. Ine şunu aýdaýyn diýdim. Sağ olun söz vereniniz için. Sağ olun Gül kardeşimiz. Parahat kardeşimize söz veren Novot'ta. Parahat kardeşimize söz verdik. Eğer mikrofonu açmadık olsa. Salam hormatly kardeşler. Men bir saýlaw bardy bir pikirim. Türkmenistanda saýlaw geçirmek mümkün ne? Gatnaşmak mümkün ne? Gatnaşmak öýdür jinayetdir. Eýäbi ýurdun iş ýaran adamlaryň 18 ýaşdan ýokardaky bir adamyň helbeti 70% daşyny. Şinde kalanlar diňe iş yaramsa çağalar bilen bulu ýaşyrlar. Bu hasaýlaw näme düşünýärler. O gatnaşmak bolan gadagan hata edemen. O gatnaşmak öz jinayet. Mesela kandidatlarım televizörde aýtmaly pikirlerini, radiolarda, gazetelerde, jurnallarda hiç kim öňe maket turat görýär. Atlaryny görýär. Turatyny näme etjek? Bizi öňe kitjek, öňe kidiljek bir sagramdan geljegini düşünýärmi? Bir geljekde näme boljak? Türkmende öňe kitip sürpiljekmi? Etçi işini aýtmaly. Aýdyran ok, hiç tat yok. Oram surat ýaly. Onu barmaly maslahat berýän. Baraýsaňyň başga bir ýerine ses bermeli. Bir Serdar Berdimuhammed Fedeli başga zorlap bilseler. Sözünüzü tamamladınız mı? Benim sözüm bitti. Sağ olun. Acihan kardeşimize söz veren Meşhutay'dan. Sesiniz gelen ok. Salam kardeşler. Benim Şutay'da öz teklifimi aýtmak isleýän Türkmenistanda prezident saýlawlaryny gurulmak we geçirmek barada düýp kanunyň we konstitusiýon guruluşlarynyň ýoklugy sebäpli hiç bir ýagdaýda prezidentlik saýlawlarynyň geçirilmegini Guruçy Mejlisiň dolu we deň hukukly agzasy hökmünde hem de Türkmenistanyň grajdan hökmünde öz garşylygyny bildirýär. Hem de Guruçy Mejlisiň agzasy hökmünde 2022-nji ýylyň 10-njy martynda Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýene de Türkmenistanyň konstitusiýasyny gödek bolmak bilen gysga bir şekilde saýlaw oglan etmek bilen ýene de Türkmenistanda kanun konstitusiýanyň hiç bir şekilde işlemeýändigini aýan etdi. Bir kanun şekilde öz iş başarmayan oğlunu yurt içinde az miktarda kalan halkımıza sala salmazdan mecburi ýagdaýda bir kanun prezidentlik saýlawyna gatnaşmaga mecbur edýär. Şol bir wagtyň özünde de yurttaşyndaky ýaşaýan we okuyan grajdanlardan hem bir kanun saýlawlary ses almagyny dowam etdirýär. Men şu ýerde Guruçy Mejlisiň agzasy hökmünde öz teklifimi aýdýan şu hökman şoňa men garşylygymy bildirýän Şutaýda. Şu saýlawlaryň bir kanundygyna men öz sesimi berjek däldigimi şu ýerde bildirýän Guruçy Mejlisiň adyndan hem size hem halkymyza bildirýän. Sözünüzü tamamladınız mı? Sağ olun.
Sağ olun Acihan kardeşimiz. Novat'ta Ümit kardeşimize söz veren. Hormatly kardeşler, menim Ayçakzadım Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov peygamber yaşına yettim ve yaşlara yol vermeli deyip prezident saylavını başlattı da berde Türkmenistan'ın prezidentinin peygamber yaşına 3 yıl bundan ön peygamber yaşlı doldu. Ve bu yerde sonra emele geliyor. Näme üçün 3 yıl ozal gitmedi de şu gün gidiyen. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov konstitusiya özü üçün ütketmeleri girizip ve şol ütketmeleri bozup gelýär yıllar boyunca. Türkmenistan'ın konstitusiyasının hiçbir maddasında yazılan yeri yok. Prezidentlik vazifesi atadan oğula geçýär deyip. Bu monarxiya değil, padşalık değil. Şunun için bu zatlara ünüs vermemiz gerek kardeşler. Ona göre kararlarımızı vermemizi isteyen. Sağ olun. Sağ olun. Ümit kardeşimiz. Şu galıp saylaw arada ildeşlerimiz gatıkan sonraya o näme etmeli saylawın galypdygyny netijesinde de galyp bir näme çıkarjakdyklaryny bilýäs ýöne şonda da näme etmeli bir garşylyk bermeli diýilen ýalak o nämeler getirýärler. Biz şolara ildeşlerimize şu taýda kardeşler bolup näme jogap berýäs sonra ona näme diýäs o gürleşip dursa ara alıp Bilbil kardeşimize söz veren men mutayda. Türkmenistan'ın baş kanunu konstitusiyası aýagy astyna alınıp, basýylanandan onu ütgödülüp, onun mazmununu islediklerçe halktan bir ruhsat ütgödülen yurtda saylaw geçirmek bir kanun hasaplayan. Bizi ýagny halky guramaçylykka jenaýatçy topardyň öz wagtları üçin ulanmaklaryny, halkyň mertebesiniň basgylamaklarına biz yol vermeliler diyen netije verelim ve saylawlara boykot vermeli diye düşünýän. Sağ olun. Sağ olun. Bilbil kardeşimiz. Parahat kardeşimiz söz almak isteýär. O söz berýäs. Hormatly kardeşler, men ýanky sözlerimi üstüne etmeli. Boyun bir tarkı burun dokuyu karşıladı. Burun dokuyu jelenleri haýrularyň hemmesi galp bolýar. Halkymyza diýetim gelýärdi. 30 ýyllap özümizi ağlatmakdan doýmadykmy? Az gözüni açmak isleýän. Özümizi ağlatmalyňyny. Az gaýaga alalyň. Ýok diýeliň. Ağlur yalanlara ýok diýeliň. Bunu gadagyny edeliň şonu. Özümizi ağlamalyň, geleceğimizi düşüneliň. Sağlamyň geljegini, özü geljegimizi, watanmy, toprağymyzy düşüneliň. Nesile çıkar öňüne çıkmasak biz illen sigidýär. Çukuna dağa gidýär. Bitik gidýär. Sonra Türkmen halkı kadar kısa veremeden gidip bayanan hasan verdi. Başka ýok indi. Saylaw men gatnaşmaly maslahat berýän adamlara. Türkmen halkyna. Men sözüm bitti. Sağ olun Parahat kardeşimiz. Yok diye, o yok deyip bir neme geçti. Yankı boykot sözünden kullandılar. Bu tayi düşündürüşü getirmek isteyen. Boykot sözü bilen o şu saylaw yok demek ikisi bir manidadır. Neme karıştırma. Dikkatinize sizin. O Muhammed kardeşimize söz veren men şu tayda. Hormatly kardeşler, benim şu tayda burada ünsek götüren şu saylawa gatnaşan dalaşýarlaryň hiç gaýry halk tarapyndan saylawa uğradylan däldigini görüp görnüp dur. Adynlaryň belli bolşýaly şu galp saylaw şu gatnaşan halkyň ähli diýen ýalan oýnalýan oýunyň farkynda. Yalandan
saýlaw geçirilýär, ýalandan gatnaşylýar saýlawa. Eger bu edenetçiligi, bu bilmeli yer bar bolsa, ol hem şu halk köpçüligine ulu oyun oynalýan mahalynda garşylygymyzy bildirmeli diýip hasap edýär. Şu galplygyny tasdiklamayan ýok halk köpçüliginde. Şunu özlerim şunu pikirlenmeli, şuna garşylygyny bildirmeli. Menem şol gandy öz ýerinde garşylygymy bildirýän. Açıklarım şular. Sağ olun Muhammed kardeşimiz. Dowamında sözü Guwanç kardeşimize vermek isteyen. Assalamu alaikum kardeşler. Saylawa gatnaşmak barada aýtsam menem saylawyň bir kanunly barada saylawa gatnaşmaga garşy. Bu saylawyň bir kanunly barada diňe saylawa ýaşy ýetenler mektep okuwçylaram bilýär. Çağalaram bilýär bir kanun. Şoň üçin hem garşy hatda saylawa gatnaşmagy jenayata şäriklik diýip hasap edýän. Başga da men şu ýaşyma çenli hiç doğru düzgün bir saylaw görmedim. Ya saylaw görenini görmedim. Şoň üçin saylaw gatnaşmaga da garşy gatnaşjaklara da şu gatnaş ol öz ýaryna ýöne şu galpdygyny bilýänlere gatnaşmalygy maslahat berýän. Aýtjaklarym şu. Sağ olun Guwanç kardeşimiz. Nowatda o sözü Aman kardeşimize vermek isteyen. Hormatly kardeşler, şu taýda bir zat belläp geçmeli. Şol saýlanýan kandidatlyň 9 sananyň islendigini saýlasaňam Türkmenistanyň şu wagtdy ykdysady, syýasy hemme taraplaryň üýtgeşik getirjek kandidat ýok. 9-ny haýsyny saýlasaňam şol bir akymda gitjek digi görünüp dur. Şonuň üçin men özüm şu saýlawa gatnaşmalygy çağırýan halky. Onu boykot etmeli. Şeýdip biz öz pozisiýamyzy görkezmeli hökümete. Şu wagtky etjek bolan oýunlaryny biz garşylygymyzy görkezmeli. Şonuň üçin halka da özüm saýlawa gatnaşjaklarlygymy elan edýän we halkym boykot etmesini soraýan. Sağ olun kardeşler. Sağ olun. Sözünü Nowatda Oğulnur kardeşimize vermek isteyen. Salam kardeşler. Bilişimiz ýaly soňky bir ýylyň içinde Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyna bir näçe özgörüşler geçirdi we ondan başga da ogly Serdary bir wezipeden beýlek wezipe geçirdi we özi 2021-nji ýylda meclisiň başlygy edip belledi ödödüni. Ine diýmek Gurbanoğlu Berdimuhammedow bir aýagy bilen mecliste, bir aýagy bilen prezident kursisyna otur. Ogly prezidentlik wezipe oglynyň prezidentlik wezipe geçirjekdigi görünýärdi. Eger prezidentlik ornundan boşaýan ýagdaýynda da ýagny aýdaly saglyk sebäpli ýa başga bir gaýry oýulmasy bir sebeplere göre gitmeli bolaýanda kim bagtlaýynça prezident wezipetini yerine getirmeli. Ýene de Gurbanoğlu Berdimuhammedow öýde bolup durýar. Ogly Serdar prezidentlik wezipe gelýände de meclisiň başlygy kakasy bolup durýar. Diýmek Serdar aýrlaýan ýagdaýynda da ýa oňa bir zat bolaýan ýagdaýynda da saglyk sebäpli ýa işini başarmaýanlygy sebäpli bir taýy sebeplere görä gidäýände de Gurbanoğlu Berdimuhammedow wagtlaýyn dolandyrmaly bolýar. Ýagny kakasy. Indi men şu taýda halka ýüzüne etmeli. Kaderli vatandaşlar, bu kalpliklara siz näil ýol berjeksiniz?
Siz näyle gatnaşmakçysyňyz galyp saýlawlara? Şu zatlary görüp durýam, ýene de siz gitmekçimi? Ene şu meniň toragym halka. Bu ýerde Berdimuhammedowyň gelişem bir kanun, gitjek bolşam wagtyndan öň bir kanun, ogluny geçirjek bolşam bir kanun, saýlawlaryň ähli geçirilýän punktlarda da ýa-ni pasportda, ýa-ni konsulluklarda, elçixanalaryň ählisine diýen ýaly studentlere çenni ýa-ni zorluk bilen diýen ýaly getirip habar ýollap getirip şolary birinji bilen şolary geçirýänler, şolara ses berdirýärler diýip aýdylýar-da köp ýa-ni istoçniklarda. Indi men şu halka ýa-ni sorag berýän şu zatlary görüp durýam. Kakasy ogluny gorajak, oglu kakasyny gorajak. İkisi hökümeti ýa-ni döwleti ýöretmekçi-de. Bundan eýle. Siz şu näil ýol bermekçi. Indi men şuna halka sorag berýän. Şoň üçin men hiç birinem saýlamadym, saýlajagam däl. Ne ogluny ne kakasyny. Halkam Oğlunur kardeşimiz size verilen wagt doldu. Goşmaçy wagt almak isleýäňizmi? Yok, oturdum. Sağ olun. Nowatdaky sözü söhbet kardeşimize vermek isleýän. Hormatly kardeşler, hormatly vatandaşlar, prezident saýlawlary Türkmenistanyň içinde geçirilýän prezident saýlawlaryny asla kabul edemzok we gatnaşanlara da gatnaşmak diýmek isleýän. Munyň sebäbi Gurbanuly Türkmenistanyň şu wagt prezidenti Gurbanuly Berdimuhammed 2007-nji ýylda döwlet başyna geleni bäri ýalan sözler bilen halky propaganda ýollary bilen hallaw ýoluna salyp, yani şol sanady ilkinji nowatda birinji diýen sözi meniň ilkinji aladam halkym bolar diýilen ýaly şuarlar bilen sözler bilen halky şuwuna geçenni dowam edip gelýän sözler bilen allady. Şonuň üçin Türkmenistana geçiriljek bolan prezident saýlawlary boykot edýän we asla Türkmenistan döwletinde prezidentlik wezipesi bolmaly diýip aýdýan şu ýerde. Sağ olun. Sağ olun. Nowatdaky sözü Tuğçe kardeşimize berýän. Sağ olun. Kardeşler, men Türkmenistan vatandaşı olarak hazır 9 sanlı dalaşger çıkardılar. Men bu 9 dalaşgerin hiçbirini tanımayan, sonra kanun boyunca Türkmenistan'da 90 gün önünden tanıtmalı, maksatnamalarını çıkarmalı. Nerede bunların maksatnaması? Biz ne için bu maksatnamaları görmedik? Bilmeyes maksatnamalarını. Sonra ben öz geleceğimi, öz çağlarım, geleceğimin yalı adamlara, tanımayan adamlara inanmayan. Şunu açacaktım. Sağ olun, bitti. Sağ olun. Nowatdaky sözü Gurban kardeşimize berýän. Vatandaşlar, men Türkmenistanyň raýaty bolup bolýan saýlawy hiç kimiň gatnaşmagyna karşı. Sebäbi radio, telewizionyada saýlaw hakda dol gepleşikler geçirilenok. Halkyň isleýi boýunça saýlaw geçirilenok. Egerde hakyky saýlaw geçirilýän bolsa, bizem gatnaşardyk. Gatnaşmaýanmyň sebäbi hemme edilýän hereketler diňe halkyň garşysyna gönükdirilýär. Birinji jinayetçi topar. Misal üçin, näme üçin Gurbanuly Berdimuhammedow öz ogluny prezidentlige bir näçe ýyldan bäri häkimlikden o taýdan bu taýdan o ýörük bu ýörük göçürüp prezidentlige dalaşgar edip stoluna getirip goýdy. Ana bu zatlar bilinenokmy bilinýär. Ikinji, näme üçin dalaşgarlary halk tananok? Näme üçin mugallimlerden, okuwçylaryň bilen enatalaryň pasport kopyalaryny sorap galp saýlawlary ogurluk bilen gatnaşdyrýarlar. O nida haýdy kanunyna bap şu zatlar. Gurbanuly Berdimuhammedow. Daşary ýurtda okuyan studentler şagalarymyň gorkulyp
alıp saylawa gatnaşdyrýarlar. Näme üçin? Näme üçin beýle? Näme üçin açyk saylaw bolýan bolsa, ýollar ýapyk 2 ýyldan bäri. Bahan etdiňiz koronavirus. Koronavirus ýok diýip, tolonjuk geldi diýip, ilki bilen maskany dol boýlanmadyňyz. Soňra maska giydirdiňiz. Maska giymellerlip bir iştirap etdiňiz, innem giymellip ýene bir iştirap etdiňiz. Diňe korrupsiýa. Vatandaşlarımız 2 ýyldan bäri öz şagalaryna da ýurdumyza bara bilemizok. Genosit. Bu näme faýdaly? Kime gulluk edýäňiz? Kimde kim öz watanyny, şagatyny, hakyky ar-namasyny hormat goýan bolsa, şu saýlawa gatnaşmalydyr watandaşlar. Bollum. Sağ olun. Urban kardeşimiz. Başka söz almak isteyen var mı? Maslahat vermek, o pikirini aytmak isteyen var mı? O Sapar kardeşimiz deyin. Size söz veren. Sağ ol kemine. Adamlar saylaw diýilýän zadyň 130 ýyl, ben 30 ýylan diýim, 130 ýyl Türkmenistanda bolon ýeri ýok. Hemme jetin galypdygyny çağa da bilýärdi. Ýöne galpa ýalana näme üçin özümdi uğraşdyrypdyr. Bu da bir mesele. Bidi şu yalan bilen kul ettiler. Näsiz gulsuňuz. Bu yalandan bir gün çıkmalar. Şu prezidentligim yalan. Saylawda da reýledi dursun. Ähli edýän zatlar hemme jedi yalan. O şu alt yapısı bolmadyk. Saylawň ne alt yapısı bolmadı. Geçiriş düzgünü bolmaly, kanuny bolmaly, garantiýasy bolmaly, howpsuzlygy bolmaly. Tok dawa çykanyň oň çözüp düzgünleri bolmaly. Hiç biri ýok. Ýokdugyny hemmemiz bilýär. Näme üçin ýalana biz o boyun bolmaly. O barmasaň da aýlyk bolar. O ýalan da hiç var. Barmadan edilmedim. Onu hem yalanlarını bilmem yine de saylığı var mı? O siz barmasaňyz barmasaňyz bunun saylığı sistemasi ýa bu da atlan hem bejesin doğruny biçip koýan. Özümüz bir tilali adam bolýar. Gulçurukdan çıkıp bilmeýän. İlkulak önde hormat koymalı. Yani hormat koymalı koyacak oradan. O yalan yerde ne iş var? Benim fikrimce o yalana da kulluk etmen demesi vardır. Biz onu etmen deyip bilecek geliyor. Maslahat. Yalan onu geleceğini artıklarını çağılanları geleceğini düşünüyoruz yok mu? Sen yalanın içinde yaşap, karrap, yetecek yerinde yetenden bu adam. Yani sizden bolonlar ne edip yaşamalı? Yalanın içinde. Halkımızda devlet düşüncesi değilen rahat yok. Yani hiçbirine prezident bolacak deyip görünüyordu. Seyrediyen, o prezidentlere de seyrediyen. Sapara size ayrılan söz vaat tutardı. Devam etmek isteseniz koşma cevap verelim. Bu toroyun o prezident bolup oturanım, prezident bağı dalışkayarların hiçbirinin ne programmasında, ne sözlerinde, ne öğünlerin alt başında devlet düşüncesi değil yok. O alt yapıda bolmayan yerik o nehilek dalışkayar olup biliyor. Sonra cevap versinler. O prezident bolacaklarım, dalışkayarlık ediyenlerin
O prezidentlik öden. Ben bollum kemiğini savur. Sağ olun. Acahan kardeşimize söz veriyen. Hormatly meclis agzalary, meclis agzasy hökmünde yurdun içinde işleyen ähli idari işgärlerini yüzlenmek isleyen muallim, hukman, ministerlik işgärler ve beýleki ähli işgärler size yüzlenýän. Siz halkyň öňünde göreldi adamlar, şonu unutmam. Siz belki saýlawa gatnaşjak däl bilýänem därsiniz. Belki mecbur gatnaşmaly bolursyňyz. Ýöne unutmaň, saýlaw kabinasynyň içine gireňizden soň dogly öz erkiradaňyzy, ulanyp ses vermeňizi size maslahat berýän. Gatnaşyň, gorkmaň, çekinmeň. Ýöne şol bir wagtyň özünde de öz mertebeňizi goýraň. Men maslahatym şeýlere sağ olun. Sağ olun. Nowatdaky sözü Serdar kardeşimize vermek isleýän. Hormatly kardeşler, müşahede vatandaşlarıma riyatlyk geçecek maglumatym var. Milli Halat Ediş Komitetining watanyň hakyky garaşdyrylgyny orun alyp barýan işlerinde Türkmenistanyň hukuky döwlet däligini bir näçe tuýutnamak bilen açyk aýdyn halka görkezildi. Sonda da vatandaşlarymızdan gelýän bu maslahat isleseler bu nämen görkezde soňky bir näçe ýylyň dowamında Türkmen halky, eziz Türkmen halky öz geleceği üçin jogapkar karara islenmediğini görkezýär. Şonuň üçin meňem berjek maslahatym birinji adım etmeni öğrensinler, şonuň üçin dogry jogapkar karar alsınlar we bu prezidentlik, galp prezidentlik saýlawlaryna barmaly däligini haýyş edýän we maslahat berýän. Şu karar almaklary bilen biziň arkamyzdan, sırtymyzdan soňra aýrylan soňurgany ýerine getirjeklerini görkezler bu. Sağ olun. Sağ olun. Serdar kardeşimiz. Nowatda söz almak isleyen meclis azaları var mı? Melike kardeşimize söz veren. Hormatly kardeşler, menem şu taýda şo saýlawa gitmelim ýokmu diýip soraýan vatandaşlarymyza ýüklenip şu zatlara aýdasym gelýär. Özü galp bir kanun edilýän zada sizden bir goşat neyseňiz, onda sizden bir jenaýat bolýaňyz. Galp işleýäňiz, bir jenaýat işleýäňiz. Ondan şu dalaşgar hökmünde görkezlen kandidaturasy görkezilýän 9 tane adamyň hiç birem halkyň, watanyň, topragyň, milletiň aladasyny etjek adamlar der. Men özüm, maşgalam, sağalam, enem atam hiç birem şu saýlawa gatnaşmaýar. Sizem şoňa berjek maslahatym gatnaşmaň. Siz şu taýda söz oy berseňiz şu taýda öz imzaňyz bilen öz jellatlaryňyzy taýlaýaňyz. Men şunu diýmekçi. Sağ olun Melike kardeşimiz. Başka söz almak isteyen var mı? Değişli meselede. Halmurad ağa sözü size veriyen. Sağ olun. Söz vereniz için hormatly kardeşler. Yine şu taýda türlü pikirleri orta atdyňyzda. Ýöne şu hemme pikiriň düýp mazmuny ýene-de bir eme ora syrgyýa olam näme? Ýene ýurtda geçirilýän şu bir kanun saýlawlary halkymyzyň gatnaşmadygy. We şol saýlaw diýip atlandyrýan goşadyrmak üçin näki çäre özlerini allatmadygy. Hakykatdan 90-njy ýylyň bäri bizde
hiç il saylaw yok. O SSR zamanında diňe şol bellenen kommunize berilýärdi. Onda asla zat yok. Yani sonra 30 yıl garaşdyrdyk, bir tarap diýdik, näme diýdik. Hiç birisinde de şu halkın sesi ya da isleri nazara tutulan yeri yok. Inni soňky oynap getirip öz oğlunu öz miraslyşary edip goýýar. Erti ol oğlum men prezident boljak, men padşah boljak diýse, onun halk ýutmaly boljakdy. Soň aktygy geljek. Diýmek, bizim halkymyzyň gelecekde de görjek güni yok. Eger şu jenaýetkar topar we şu jenaýetkar tohum halkın depesine garlap oturacak bolsa. Bärde inni iki tane yuridik ýagda ýüze çykýardy. Birinciden biz saýlawyň bir kanunyny görüp otyr. Onu halka da yetirdi, halkın bilýär. Bilmeýänem bilip otyr. Bärde palatmak gerekken. Ýöne ştaýda insanlaryň hukuky ýyla çykýar. Eger biz häzir men özüm janym tenim bilen boykot şoňa garşy, ine men pikirim. Halkyň öňünde. İkelim bilen durkum bilen maşgalan bilen garşy şular ýa saýlawyň geçirilmeli. Ýöne insanyň hakyky diýen bir zat bar. Şu zatlar görüp dur. Ýene de men bar ses berjek diýdi. Olam insanyň haky, grajdanynyň haky. Men islamak, ýa-ni şu taýdaky mejlis agzalary islamak, ýa halkymyzyň deň ýarsy islamak diýip garlyň deň ýarsyň hakyny ýa hukugyny iýmek bize bolanak. Onu biz ýurtda ýene de biz diktaturany gurar. Diyecek bolýanlar, biz öz pikirimizi aýdýar, halka düşündürüş berýär. Hany islese halk saýlasyn, boljak zadym aýdyp berdik gelecekde. Ýok, islese de halk öýünde otursun, mitinge çyk diýemde aga, öýünde otur diýip aýdýar. Barma şol saýlaw. Kimiň elinden ýa ýeňinden çekip äkitjek. Şöýgüt halka bagly. Isleýämýän de 30 ýyl kul bolup ýaşamak şu durmuşda, onu dowam etsin. Ýokmy? Onu ýok diýmä ýeri geldi. Öz grajdan pozisiýasyny görkezmäge, öz hukugynyň ilkinji gezek peýdalanmagy mümkinçilik bar. Şoň üçin biz ştaýda ana gurucu mejlis hökmüni halka diňe maslahat berip bilýär. Biz bärde kanun kabul etme hakymyz ýok, elbetde ýöne maslahat berýär. Biz şu saýlawa garşy ýöne kim şoňa gatnaşjak bolsa haky bar. Gatnaşmaga da haky bar, gatnaşmadlyga da. Ine şoňa aýdýan reis gaçy. Sag bolun. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Prezident demek halkın başı olup bizim gymmatlanmady, taryhymyzy, dilimyzy, bizim geleceğimizi gorap biljek. Öz halkynyň ýaşaýyşyny we geleceğiniň kepili, ýagny garanty bolup biljek adam bolmalylar. Prezidentlik borçy bir maşgalanyň biznesi däller. Bize halkyna eýe çykmaýan, watanyna, taryhyna hormat goýmaýan, öz maşgalasyndan başga adamlar türmelerde çüýretýän, maşgala institutyny dağıdyp daragadan ýykan rejimem prezidentam gerekler. Şol sebäpden halk bu mesele has tawdyn çemeleşmeklerine çağırýan. Hemem bu neçenli bir ýerde sesini eşitilmedik nämälim kandidatlary saýlamak bolarmy diýen soragy halka gaýtaryp berýän. Sağ olun. Sağ olun. Aydın kardeşimize söz berýän. Bärdeki kardeşlere, vatandaşlara yüzlenmeli olýan olsa, onda yine ýönekli bir zatlar aýdyp geçeýmen başlamakan. Döwlet diýende dürli adamlarda dürli surat göz öňüne eýilýändir, döwlet näme diýende. Ýöne hem adamın bilýär ýa-da hem bize ýa-da açıklamasy şoň düşündirilişinde näme döwletiň eýesi halkdyr. Halksyz döwlet bolup bilmeýär hiç ýerde. Ve halk şoň birinji iň esasy fundamentidir we eýesi hem şol döwletiň halkdyr. Döwletiň içinde geçirilýek islendik saýlawlaryň eýesi hem halkdyr. Yine saýlaw geçirilýän we hakyky açaçan saýlaw dogry saýlawlar diýer, dogry ýakyn saýlawlar. Iň soň derece dogry diýip hiç haýsynam aýdyp bilmeýäs. Ýöne dogry iň ýakyn saýlawlarym yine şo ýerlerde ünsürlüklerin şol mehanizmi altında ýekeci zat görürsüňiz. Olan şol saýlawlaryň eýesiniň halklygyny görürsüňiz. Indi yine bolýa şu yine Türkmenistanda kanunçylyk ýok, ýene ýok diýär. Ýönekli bir zat aýdy, ýene Safar agadan öwrendim onu. Öň adymda ýene türkmen diýilen şo ýerde ýaşaýan
bir cemiyet, millet nämetçe ine oğurluk eden adam, yalan gürleyen adamları arasından uzaklaştıran eken. Näde uzaklaştırdı? Şoň bilen gürleşen, awam salamlaşan, awam alışveriş eden o. Ine boykot diýilen zat oldu. Ara gatnaşy üzýän dolu. Indi şu günem kime seretsen özüne Türkmen diye. Ol dilde Türkmen diýmek menen oňa bir näçe sapar aýdyp gördüm. Dilde ine men alym diýsen alym bolup bolýarmy? Dilde men doktor diýsen doktor bolup bolýarmy? Bolana Türkmen diýmek dilde bolýan däldir. Edýän hereketimizden berýän kararymyzdan orta çykýandyr. Kim bilemez. Ondan 150 ýyl öňkü türkmenler şol boykot diýen zat edip bilýän bolsa şu gün edip bilemiz okmy? Aslında evolüsiýon kanunyna seretsen wagt geçen saýy akıl ösmeli. Bizden ýerde şol akıl ine sonra bu. Ählimiz, emmemize. Ine saýlawlar barada da eger şonu yalan bolýan bolsa, näme üçin biz boykot edip bilemiz ok? Ya hakykatdan yalanlygyny hemme adam bilýär. Şoň üçin menem ine berjek maslahatym ol ine halk näme etmeli diýen soraw barda. Biz näme edeli hiçsat edip bilemiz ok. Öýüňde de oturup bilen okmy? Öýüňde de oturup bilen ok. Berde etmem gerek däl, tersine etmeli däl. Ine näme etmeli diýen sorawna şuň ýaldyrak jogap berjek. O galandan özüňiz ine aýna seredip men kim diýip sorak göreýin. Ve türkmeniň näme Orslan ýa-da Esriň bize öwreden türkmeni däl. Hakyky türkmen kim diýip sorak bolýar. Ýaşullar ýene şu adam bilýär. Aýdyn siz aýrylan wagt soňa geldi. Goşmaça wagt almak isteseniz. Sağ olun, men şonu aýtjak boldum. Şonu özüňiziň türkmenligini ýatdan çykarmaly ve yazgılarda gelen däldir, ýa-ni aýtjak bolan zatym o Esriň öwreden taryhy däl. Ol köpüsi men taryhçy diýip kitapda öwrenen zatyndan tarih kitabı kimin ýazanyny bilýän taryhçy bolar. Ondan taryhçy bolmaýar. Hakyky suwutnama bar, şoň dogrudygyna ýazmışdyr. Yani beýskaça berde gatken näme bar? Saýlaw meselesi bar. Ýöne iň ýöne dilde men şulara aýdyp biljek sağ olun emmenize. Ya sağ olun. Değişli meselede başka söz almak isteyen var mı meclis azalarından? Eğer yok olsa, Kuvanç kardeşimize söz veren. Kardeşler, birleşler, yan kaydanın üstüne koşmakçı var. Aslında bu kandidatlara, başka kandidatlara ses verin diyenler de var. Aslında kandidatlar da galypdyr. Şu saýlaw bültenlerinin hiç wagt saýlanandan, sanalandan görülenler telewizorlarda da taşıp. Men bunu bir aslında bir prezident saýlaw diýerler, ol prezident saýlawyna da men dedem, ok şalyk saýlawyna men geçjek bolýan, oňa da men den ok. Şada wezirine da adna geňeşip weziriniň sözü geçerli bolýar da. Onu bağışlan ol tersen wakkan ol çopan saýlayan ýaly özümize temräni soýup gereklerini öz peýdasyna ulanyp görülen ýaly şoň ýalykrak gördüm-de gödegrekdir bolýany şoňa meňdetdim özüme. Bağışlan. Sağ olun. Sağ olun Kuvanç kardeşimiz. Nowatdaky sözü Gül kardeşimize vermek isteyen. Sağ ol Kemine. Benim şu yankı aytanımın üstüne getirecek olan sadece halkın öz dilinde anlar ýaly. Eziz halkımız bu yollar yapık, işsizlik. Soňa aýtjak zatym bu halk Levap'ta bolan o nämelerden bilýäňiz. Ha kömek etmek aňry dursun. Hiç kim gelip bir elinden bolýa döwlet biz elimizde hiç saat yok kömek etmedik. Bir radyoda, televizyonda aýtdyrmadyk. Ben döwlet diýen adam. Indi bugünkü günde halky saýlawa çağırma yüzü barmy?
ina şonu düşünün diyecek oldum. Halka yüzlenip. Sağ olun. Sağ olun. Şimdi en son olup şu dayda men özüm söz almak isteyen, ondan sonra bir ses bermän oýlanşyga gidelim kardeşler. Yankı umuman sizin aýdan zatlaryňyzdan täsirlenip gurur verecek, pikirimi aýtjak. Indi yankı saýlaw galplygy Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň ýoklugundan gelýändir, şo taýdan gelýändir. Soň beýlek tarapdan seredende bu eger saýlaw galyp bolsa, konstitusiýon guruluşam ýok bolsa, diýmek bular näme üçin saýlaw edýär diýilen soru ýüze çykmaly. Näme üçin edýänligem öz bähbitleri üçin bolmaly, öz bähbitleri üçin bolýan bolsa, diýmek halkam bunu boykot etmeli, ýani o saýlaw ýok diýmeli. Näme üçin saýlaw ýok diýmeli? Indi men şu wagt özüm tanayan we şu taýda kardeşlerimiz tanayan hemmesine ve edýän işimizi bilýäs. Hemmemiz. Ve şu edýän işimizin netijesinde täze Türkmenistan gurulmaly ve guruljakdyr. Düýbüni hemme zadyny eýýän tuttuk. Gaty we çaltlaşdyrýar. Soňky bolýan o syýasy wakalar bilen ýurdun daşyndaky halkara derejesindäki diýil uruş diýip aýtaýyn men muny. Olam çaltlaşdırya. Şonun üçün şu taýda ine halkdygyny bildirmelidir. Yani halk döwletiniň, ýurdunyň, topragynyň, watanynyň eýesidir. Eger eýesi bolýan bolsa, şu taýda ine meniň berip biljek maslahatym. Men bolsam şonu ederdim. Sebäbi şu wagta çelliğinem hiç bir saýlawa gatnaşmadym. Yankı bir kardeşimiz aýdyp geçdi. Okuwçylaram bilýär, çağalaram bilýär şu zatyň galypdygyny diýe. Bizem çağa wagtymyz, okuwçy wagtymyz bizem bilýärdik şu zatlaryň galypdygyny. Ve indi galypdygyny bilmekden öte şu zada bir karşılık bermek, bir zat diýmeli. Watan ýurt bize değişli, köpçülige değişli. Bir san, iki san adama değişliler. Bir san, iki san adam terslik etse onu yurtdan kovarlar, kulağından çekerler. Diýilen bir zatlar meniň aklyma gelýär. Şolam hökman suratda edilämeli. Indi biz şu taýda bir oýlanşyga gideli. Netijede näme bolýar? Indi men şu dinlän sizin sözlerinizi dinläp, şonuň netijesinde şunuň ýaly bir oýlanşyga gelsek diýip pikirlendim. Ýene Türkmenistanda geçirilecek saýlawyň galypdygy sebäpli ildeşlerimizin saýlawa gitmän boykot etmege maslahat berilýär. Edilmanyň nemesi geçirilecek saýlawyň galyp bolmagy sebäpli ildeşlerimize de şu galyp saýlawa gidip gitmejegine özleri karar vermeli, öz iradelerinin bardygyny göz öňünde tutup biz şonu kabul etmeli. Şunun ýaly iki bir nemämiz var, pikirimiz var. Eğer şunu kabul görseňiz, şu arada men şu aýdylan sözleriň netijesinde çıkarıp aýtdym men bunu. Sebäbi içinde gitseňiz hem oňa bermäň başgasyna beriň, ýani öz irade diýäde öz erkiňe, güýjüňe ulan diýilen sözlemlerim kän geçdi. Şonuň üçin galyp saýlawa gitmeli däl, boykot etmelidigini maslahat berýär ýa-da galyp saýlawa watandaşlarymyzyň öz erkine goýmalydygyny biz özümüz şu taýda netijeye gelmeli diýilen karar var. Eğer razı bolsaňyz, biz şu meselede şunu ýaly edip oýlanşyga gideli. Demek karşılık Almurad ağa söz berýän. Sağ olsunlar üçin kardeşim.
Hakikaten mene iki tane yankımı öz çıkışındaydık geçme iki tane dörlü pikir var da kanunu çemeleşikte de insan hukuklarının yerine yetirilişinde. Hükümede bir kanun hareketlere bir kanun sayılırları geçiriyor. Göz örtelerini edebilsin şu deyip ikinci taraftan inne halk görüvati biz näme etmeliyin sonra ör oyuna galyp. Bizim şu tayda inne maslahat berici bir karara gelse o boljakdy. Men şonu ünnejek bolýan, onu sese goýup aýtmalymy? Ya şeýle Guruju Mejlisiň umumy gelen karary şu, adamlar özüne geregini saylap alsın. Bir kanun saylawlara gatnaşmalymy? Ya da gatnaşman baykot edip öýüne oturmalymy? Ya asla gitmelilermi? Ya öz pikirini aýtmalymy, yazmalymy? Onu oy bizim vatandaşlarımızın özleri çözsün deyilen yani. Olarak öz boynuna jogapkärçilik almak gerek de her bir adamın, her bir yaş 18'den geçen grajdaninin öz hakyky var, hem borcu var. Bir saylawa gatnaşmak ya gatnaşmalyk onun konstitusiyon hem hukuku hem borcu. Şonu düşünenek bizim vatandaşlar. Şu öz hukukun ullanman üçün bizine şu güne düştük oturýar. Hiç kim öz saylaw sesini ya hukukunu ullanmansan hökümet etjegine dikkel bülten isledikçe taşladı, islenmekçe de plan kandidatı ses verildi. Faktiş hiç tat yok. Şonun için belli bir kararı yankı kemini kardeşimizin aydışı ýaly bir pikirler çok domlap gelse bu olur diye düşünüyorum. Tamam. Onda wagt ýitirmän oylanşyga gideli. Şu oylanşyň netijesinde de vatandaşlarımız özüne gerek o netijeni çıkarıp biler. Şu nemeden Guruju Mejlisiň gelen kararından. Onda okayan geçirilecek saylawyň galypdygy sebäple geçirilecek saylawyň galypdygy sebäple ýurdun içindäki ýa-da ýurdun daşyndaky ildeşlerimize şu saylawy boykot etmegini maslahat berýäs. Diýäs. Şul näme howa diýen, razy diýen ildeşlerimiz elini galdyrmagyny haýyş edýän. Sağ olun, iyileşler. Ellerinizi düşürüp bilersiniz. Ellerinizi düşürüp bilersiniz hemmeňize. Indi değişli meselede yani geçirilecek saylawyň galyplygy sebäpli galypdygyny garamazdan ildeşlerimizin ýurdun içindäki, ýurdun daşyndaky vatandaşlarymyzyň bu saylawa gatnaşyp gatnaşmaja ýa-da nämedir bolsadan bir karara geljekligi öz erkine baglydyr. Diýäs şul pikiri öz gollaýan barmy? Sağ olun ildeşler. Ellerinizi düşürüp bilersiniz. Indi şu yankı iki mesele boyunca yani iki taraplayın gelinen pikir birliğinde tarapsız olan var mı? Saklanan. Hemmeňize sağ olun. Şu taýda meclisimize jemleýäs, ildeşler. Sağ olun kardeşler.
Gurucu Meclisiň ikinji okolşunda Türkmenistanda guramaçylykly jenayatçy topar tarapyndan 12 mart 2022-nji ýylda geçirilmekçi bolýan galp saýlaw hakynda Gurucu Meclisiň agdalary öz pikirlerini beýan etdiler. Meclis agdalarynyň agramly bölegi boljak saýlawyň bekanonlugy, halkyň bähwidine seredilýän hiç bir tarapyň ýoklugyny, dalaşgarlaryň hiç gaýsynyň halk tarapyndan tanalmaýanlygyny nytap etdiler. Esasan hem dalaşgarlara bolan anamsızlıklarını, dalaşgarların hiç il talaba laýyk gelmeyen derecelerini, halkın bähwidine yetişip gelýän ýaş neslin geleceğine değişli hiç bir plan programmalarının yokluğunu aýtdylar. Yalandan görünýän galp saýlawa dalaşgar bolup hem öz mertebelerini hem de halkın mertebesini depeleýänliklerini Gurucu Meclisiň agdalarynyň iň esasy temasy boldy. Gurbanuly Berdimuhammedowyň eden etdilikleri derarly, halkyň gözünden düşmegi, halk köpçüliginiň oňa garşy dören anamsyzlygy sebäpli biz halk bolup geçirilýän galp saýlawlara boykot bermelimi ýa-da halky öz iradasyna goýmalymy diýilen sorawlary halk tarapyndan Gurucu Meclisimde soruldy. Halkymyz tarapyndan soralan bu iki aktual sorawy öz garaýşlaryny beýan etdiler we meclis agdalarynyň arasynda ses beriliş geçirildi. Agdalardan 24'si boykot berilmegini, 3'si halky öz iradasyna goýulmagyny, biri saklanyp galy. Sağ bolun. Öz ara gurulma geçip bilerse o. Ama sapara. O keminem yani milletin kul olma hakkı vardır. Yani şunu biz adam yok da. Şu arki şu taylı olur. Yani kalp taylı olur deyin. O siz kul bolacak mı ya bolmak kulçuluktan çıkmak isteyen mi diye alak taylı olur da. O taylı o katlaşsan sen şu kulluğunu kabul ediyen de. Evet abi sen katlaşanın tesberenin sanaları nokta olun. Sen gönül şu tayda farmanlı görünmeni isteyenler. O nimetini, neticesini o ödür çıkaran sen tayda başlamakan çıkarıyorlar da. Şu neme de şu kulçuluktan çıkalayım mı ya garalayım mı diyen neme şu atki yani taylo marafon neyin mi ya taylo kampanyası mı şu adına ne mi koyan orada sizden milletten soruyorlar da siz kul olacak mı devam edecek mi kulçuluğunuzda ya kulçuluktan çıkacak mı yalandan çıktığınız kulçuluktan çıktığınızdır şu yalandan çıkıp bilmeyen kulçuluktan çıkmanızda mümkün görünür yok da onu çıkıp bileyenim yoktur. Türkmenistan 130 yıl kararsız bolon nädiler? O kararsız bolmasy entek-entekler ne şu Orset yıkılmasa siz kararsız bolup bilen yok. Şolong nemesinin aşağından çıkmasa. Onu mine şu Ukrayna'daki bolup duran uruş su dediye şu. Ne şolar biz kulçuluktan çıkýas diýdi. Uruş diňe şoň üçin Ukrayna'daki bolýan uruş şolar kulçuluktan çıkarmajak bolup edilýär. Başka NATO problemi tam değil, Ortadan hukukçuluk problemi tam değil. Şolar biz kulçuluktan çıkacak diye. Bir millet bolluk diye. Bizim nememizde neme durda keterip duran sonra biz millet bolyat mı ya kulçuluğa devam mı? Devam olsa onu sayılı oyunlarını oynar deyip şolar yalak netigat bertilýär.